Hemen salam. Bugün abzorda Camry 2017 başkaça Aziyada Camry. Bilmeyenler için, nem için Aziyada değil ya bizde. Türkmenistan'ın Aziyada olanına yadınıza düşen olsa 2017 yılda şu Camry'ni padark ettiler yengicilere. Aslında o yengicilere şu Camry'den paylanan sebeple Aziyada değil ya. Faran yüzağısı dövülün yağdayında polunu çalışmalı. Son için suat bir kampanya çıktı. Aşkavat'ta size gün yüzağısını çalışıp veriyor. Oğlanlar yürüyte siz için bu kampanya taptım. Paşti 99% maşinның farasının yüzağışı ba. Bilyan olsanız maşinның faracığını degirip bilyaz, ya daş degip bilya, çataçıp bilya, yeni bir zat olup bilya, çıy çekip, sarılıp, korkunç olup duruyara, onam çalışak olsan bir giden pul gerek faranı. Şu vakit təzə kampanya çıktı Aşkavat'ta, TikTok'unu, Instagram'ını şöyle koyacak. Arkayın YouTube bilyanız, men dostumun kampanyası, arkayın havarlaşın, men adım verseniz, Gooskitka dederler size. Hemme maşinin paşti faraların yüz ağaçlar ba. Öz ustalarını oňarsaňyz 6 ay garantiýa berendirler. Uluskitka dederler. Arkayny tutun. Toyota kampanyası bu kuzovda Camry'ni 2014'te çıkarıp başladı. 2014'den 2017 yıl aralığındadır. 2014'ün son 6 aylığı olyar, son 6 aylığı. Sonra çıkan maşinler olyar. Onun ön paltalar çıkadı yadınıza düşen olsa. Son bu kuzova geçti. Başta çıkanla bu maşin gatı popülarny oldu. Gateret popülarny Türkmenistan'da. Yönü edil şuat bu maşinin sprosu Babuçkadan, Dut Camry'dan pesrektir. 18, 19, 20 Camry'lardan biraz köprek sprosu. Bizim maşinin içinde de maşin satyas, alyas, şondan bilyen. Edil 17, 18 Camry'lardan, 20 açenli Camry'lardan mın sprosu köp. Yönü Babuçkadan, Dut Camry'dan sprosu az. Hazır maşinin salonuna geçeceğiz. Ondan sonra elbette kapoda aydıp verin, daşına aydıp verin. En sonunda da sürürüz ve ayretin öz fikrim. Salona başlamızda. Aytmal zat, renk öğürlönür şu maşin, hemen satlıktır. Gatardan baka satılı otur şu maşin. Türkmenistan'da bu baka yok. 3 yarımlık renk öğürlön, degim öňünden ba, çalaca yönü 3 köşk saat yok. Wincode kime gızıklı olsa men aşağıda nomeri koyucuk. Şu nomeri can edin. Bakasını amaydarın size 50 içine sebebi Google alacak ve Wincode'nu uğradarın. Ondan sonra siz görüyorsunuz. Google'nu yarasa alarsanız gelip bayramarla durandır maşin. Bu kuzovda 2 motor geliyor. 2 yarımlık ve 3 yarımlık. Bizimki elbette 3 yarım. XS komplektatsiyada 2 yarımlıkla köpüsü aydan 99% Dubai'da taksi olup gelenlerdir. Halici oluyor da yani. Komplektatsiyamız yan kaydışımyalı XS elbette start stop knopka otlanşığı. Otlanşığına söz yok. Probegimiz 90.200 geçen. Näme üçin köp maşinna men probeg zady aýdýan, köp maşinna aýdan ok, bahan aýdýan aýdan ok, ya şo zatlar köp soralýar da menden. Seredin oglanlar. Maşina abzor edemde 2 xil maşinler var. Yani biri var satlyk maşin, biri var ýöne satlyk däl oglanyň ya öz maşinam bolýar. Ya satlyk däl maşinlar bolar. Şonda men köp zady aýdam ok. Näme üçin? Sebebi bu maşinler eger men aýdamda hem abzorunu çekken hem aýtma zatlar, ýemine satlyk maşinler üçin aýtma zatlar var şoň üçin.
renk ütken olsa ütken niwaydan, ýa-ni degen olsa degen, ýa-ni degmet olsa degmokdan düşünüňiz, şondandyr. Kopartdan maşin zakar etjekler. Aşakda meňden habarlaş bilýäňiz, nomerim goýjakdyr. Kopartdan maşin getirip berýändir. Bular uja gelenok, sebäbi bize ýyly iň pesi 2019 gelip başlar indi. Ýyl täze maşinler we arzan almak isteseňiz, meňden arkaň habarlaşyň, auksiondan uja gaty köp adam alyp berdik. Maşin barada aýdamda kaçystvasy, birinji şuň kaçystwasyny soraýarlar. Edil palta Camry kýalyk, paltana gördüňiz ýöne paltadan bu yumşak gelýär. Palta bundan öňkü modeller, palta Camry. Palta Camry diýdim 2011 ýa 11-iň aýagy bilen 14 aralygyna çykanlardyr. Düşünüňiz, palta diýänler biz arkasy palta meňden sebäpli palta diýäs. Bu bilmeýänler üçin häzir bilýär, zat ýajaklar bar. Size degişle. Bilmeýänler üçin hem aýtmaly. Häzir käbirde admen aýdýan maşinni ýazarlar da bilýäs, ol näme bilmeýänler gatykän. Maşinni klimat kontrol ba, kondisioner peç, elbetde monitor, zavodskoy özüne göre normal ýöne dogry aýtsam, mena şunu halamok. Şu şeýle monitor bolanmasa da, polny şöyle. Şu tak 2017 maşini. Etip koýar şuňa açyk monitor. Şuňa monitor bolanmasa, bärde şuňa açyk dokumentlar salynýan yer bar, bizde prava dur ya bärde aslanmak pravajymy salyp koýar. Normal şeyle barca şey berde de akur tukur. Bunun kaçsası elbette qowy. Sidenyalar elbette podograf ve ventilyasiya badır olanlar. Bizim sidenyamızın ýagdaýy şuňalyk sredni edil ideal nadal. Ýöne maşynyň özü gaty qowy. Soň bärleri şeyle bakmal Alcantara stilli edilen, ýöne Alcantara däl bu. Şeýlece mahmal bilemek başgaça näme diýler. Bu sidenýede şoňalykdyr koja bilen mahmal garlar. Işikdäki abulçovkalarda da edil şoňalyk. Luwumuz ba, luwuň açyp ýapylsa, şoňalçyk. Bu äger luwu ýapar, sebäbi äger süremizde içine ses eşitilmedi. Şoňalçyk bäram ýapylýar. Ýöne bärini beýle açyp dursa has gowy. Näme funksiyonjuklar bar diýip sorajaklar üçin. Ütköşik bir bärde funksiýa ýok. Edir jaturun kıyalık. Как бы бюджетный машина edilen 50 litrli, stop hemekse 50 litrli olur ya, şoňa görä de funksiyonjukları az. Näçe funksiýa goşulsa, şoňa görä baha gymmatlaýar da. Rulun öwülüşi jatur ýadyňyza düşäm, barmakda urulýardy, bu da barmakda urulýar, ýöne bak kynırak küçükde. Kösene öwürmerler. Indi arka sidenyalara geçelim. Bärde men akır şukurum. Arka sidenya. Akır şukurlam da men. Bärde bir ütköşük zat ýok. Hiç yer sazlar, ýalda adam ýok. Ne aýdym, ne saz, hiç zat ýok. Ýöne bir şuňalçyk. Ýüzüň öflöder ýaly, aýaň öflöder ýaly edip bolýar. Kofe oýlanjyk. Ütköşük zat ýok ýygyna da. Ýöne näle? Удобно mu? Удобно. 3 adam sığıya arkayn. Удобно izne oturmak. Ol udobstası normal. Yumşaklığı ne hilek maşininden? Yumşaklığı paltadan gowy. Paltadan gowy müngesse. Onun dut avalondan gowy mu? Dut avalon ço yumşak däller. Avalonlar biraz yumşak gelýänler mundan. Atak erwetdel. Op şaýdan da erwetdel maşin. Sebäbi näme üçin şey diýen? Baha da seredin oğlanlar. Baha gatı rol oynuyor. Açılışı. Şoňalçyk knopkada. Özüne göre bagajnik ulu. Bärde Camrylara kakby pretenziýa ýok. Hiç ýeli bagajniklar emas ulu. Prinsipi isleýän zadyň sygyýar. Ullukan çemodanyň bolsa, salýaň içine oňa da mesele ýok. Ýöne pretenziýa näme? Knopkada ýapylanok. Näme şu knopkada bir ýekaja knopka goýup bolar. Kapoda geçeceğiz. Bärde 3,5'lık motordur oğlanır. 3,5. Yan kaýdşymyaly 2 motor we 2 hilli motor diýil ya 2,5'lykda 3,5'lykda. Bärde bizde 3,5'lık we 250 atın gücüdür. 2,5'lykda toşny ýazmy şonok. Näçe atın gücü? Ýöne bärde 250 atın gücü. Ana motorun işleýişi, ýürütüsi de işledik goýdum. Biraz gumrak sebäbi bizde dün gum boldy. Soň ýagyş ýagdy. Şondan gum girenler de maşynyň içine. Şoňa kapot motorun sesini özüňiz eşitýäňiz, görýäňiz.
Yürüyüşü nähilek dip sorarlar. Yürüyüşünü mesele yok. Ulanır şu maşının yürüyüşü nähilek dip soracaklar için. Häzir sürüp görýäs. Gow yürüýär. Iminne 2 armlygy myň gow yürän ok. Egerde aljak bolsaňyz da 3 armlyk alyň. 2 armlygy şoň gow yürän ok. Kim näme diýse diýbersin, näle golaýsyn, näle çekijilik pes gelýär 2 armlygyň. 3 armlyga söz ýok. Sebäbi kuzo kiçi yeňil 3 armlyk motor dädir. Köp haýlandyrlar 3 armlyk gelýär. Primerna şolaň at güýji bar. Ýöne olan kuzos uluyor. Bu yeňil, şoň üçin hem şoň öräde ýürüýüş gowy. Häzir sürüp görýäs, aýlanyp görýäs. Sürümden soň iň soňuna men size aýtjak. Almalymy, almalymy, bahasyna diýgenmi, diýgen okmy. Iň esasat howpsuzlyk oglan şoň ýadyňyzdan çykarmaň. Şoň üçin hökman surasda remen dakgas soň sürýär. Birden ýüze çenni 7 sekundda çykýar olanlar maşyn. Birden ýüze çenni 7 sekund ýöne biz berde ýan gaýşmaly ограничение 60 mı 70 şondan ýüze çykarmaly 60-a çykaryp görür säze. Gönü ýol we ýürüýde adamlaryň ýok ýeri çeti şäherin şu taýda 60 çenni çykarar 60-a çenni 5 sekundda çykmaly şu maşyn. Moş 4'te çykar. Indi şu wagt şöri ýol tekiz ýöne bir hil deň däl. Onuň şoňa görä häzir sürýär babyçkada ýazyňyzşam şo ýolla ýene Sultan Sanjaryň ýoly. Ýöne tekiz ýol, problem ýok. Ýöne şeýler akitýär bir hil düşünüň. Şonda 3 köşük çaýkany okuş maşyn. Disklaram uly berdi 17 lik oturan bolmaly. Galan ýoluna geçelim. Günüm çykdy häzir yssyk bolup başlardy. Bize de soğuk geldi bolmasa. Kän soğuğa ulanokda bize. Inni birden 60'a çenni barlalyň. Näçe? 4 sekund şol. Primerna. Ýürüýüşe olanlar mesele ýok şu maşyn ýürüýüşine dogry maýdaýyn men. 3 çarym bolan soň mesele ýok. Bizden 0-60'a çenni, ýa-ni yüzden 0-60'a çenni 3-4 sekundda çykýan. Sekundamerlen barlap görmeli. Şoň üçin men aýtdym size, hökman alsaňyz 3 çarmyk alyň. Baha şu wagt 3 çarmyklarla 2 çarmygyň gaty tapawdy uly däller, gat uly däl. Ba tapawdy. Imini bahada tapawdy ba ýöne 3 çarmygyň berýän emosiýasyny 2 çarmyk berenak hiç ýeri. Şoň üçin hökman suratda alaňyzda 3 çarmy alyň. Bu ýene men öz pikirim oglanlar köp ýyňyz aýdarsaňyz ýok, men rasxodykän rasxody 100 kilometre 10-13 litr aralygyna sürüşüňe bagly, ýeriňe bagly, şäher içinde biraz köpräk, dalňoly biraz azrak ketken. Ondan 2 çarmygyň prinsipi şol, şu taýda 1 litr raziniýa oýnar, ýöne 3 çarmygyň berýän emosiýasyny bermeýär. 3 çarmyk gowy, realna. Gowy ýöre. Ýörüşine hiç söz ýok maşynyň. Gatgowy. Dıgır yerlerde sürüp görýäs. Batlan süreli. Yumşaklygy gowy. Babyçka çaba şoň yumşaklygy. Ýörüşi babyçkadan güýçli gelýänler oglanlar mınka. 3 çarym da. Videoşy öňkü tigirdir oglanlar. Köp sorýar şonam bilmeýänler üçin. Öňkü tigir videoşudur. Diskler şoň zavatskoy gelen XS'ň zavatskoy we bu maşynyň komplektasiýasy les wader infrastoy, ondan soň XL we has gowsy. XS praçyk sportivny alaqtary düşünüňiz. Bolumen sportivny diýe. Tormut tutuculugy nähile. Tormut tutuculugy oglanlar. Zat ABS elbetde basyp taýdyraýyn, niýetim kan taýan ok maşyn. Tormuz asyp bap çykan maşyny taýyp gitýär, berde onga zat ýok. O da has howpsuzlyk üçin gowy
Sebebi basmalı yerde gelen ýagdaýynda da çalıp durýar. Tormut tutuculuğu baby çıkankydan güýçlü gelýänler bular. Ýyl täze maşyny nasy ýok. Ekonomiçnimi maşyn? Ekonomiçni berkligi nähile? Berkligi Toyota'nın şu kaçystvasy, berkligine men şunu jalyk edip bereni göremok. Ýöne 18 we 20 aralygyna Camry'lar bar. Şolary gazany, ýani karopkaň ýanyna bir zat çykyp galy. Menem usta däl düşünemok. Şo taýda ses bolýar diýe, onsunda ses bolýar, mıntında ses bolýar diýip aýdýarlar da. Bularda oň ýalak jalba men eşdemok. Belki usta olanlar baý bolsa siz eşden bolsaňyz kommentarda ýazyň. Maşyn öz bakatyna degýärmi? Men her ýerek maşyn alamda şo sonra özüme berýän, sizem berýänsiňiz elbetde. Hawa, maşyn öz bakatyna degýär. Land Cruiser ýaly ikisi gymmat kesilmendir bakatda. Öz bakatyna degýär. Ol ýagdaýyna mesele ýok. Ondan soň men şu maşyny alardymmy? Elbetde alardım. Egerde pulum şuňa ýetýän bolsa alardım. Alanyňa degýän maşyn. Ýöne 3 ýarymlygy, 2 ýarymlygy däl. 2 ýarymlygy bilen pes gelýär, güýçli pes gelýär. Şoň üçin 3 ýarymlygy gowy. Biraz 2 ýarymlyk ekonomi üçindir. Oňa söz ýok. 1 litr, most 3 litr razniça bolar. Ana atak 3 ýarymlyk alanyň müňesi gowy 2 ýarymlykdan bakasam ýan gaýtşmaýal, ütköşük gör tapawut etmeýär. Men öz pikirimi aýtdym. Indi siziň gezeňiz kommentarda ýazyň öz pikirlerinizi. Like çagaş, podpiska, hökman, has gowy kontentler çekirse hökman ýazyň 3 ýarymlyk alardyňyzmy şuň ýaly ýa-da 2 ýarymlyk we näme üçin sebäbini ýazyň. Ana şuň ýaly abzor bolanlar. Maşyn satlyk kime gerek bolsa gelin, alyp gidin. Bakasyny alalaşarys. Iňe sağ adam janyňyz sag bolsun.